Esselamu Aleýkum watandaşlar. Enşallah mundan soňra şeýdip elimizden geldikçe, kuwwatymyzyň, güýjümiziň ýetdigiçe bu diktatora garşy hereketimize dowam edýäs watandaşlar. Ertirem nesip bolsa altynjy güni protestamyz bar enşallah şu Nury aganyň bizleri hem takip edip duruňlar aýdýas nesip etse telefon nomerler zatlar bar goýýas. Bazar güni sagat birde Fatih jamisinde enşallah bir basyn açyklamamyz bar. Hemmäňiz geliň şu ýerde enşallah Türkmenistanyň türkmenleň derdini aýdýas enşallah watandaşlar. Şoň üçin hemmäňizi garaşýas birlikde hereket ediberäliň. Häzir biz bir bolmasak juda kyn bolýar. Şoň üçin hemmäňize garaşýas watandaşlar bölek bölek bolmaň lider paras bolmaňlar herekete dowam edeliň bu tarapyny enşallah Allaha töwekgel. Garaşýas size enşallah. Hawa türkmenler hemmämiz agzybir bolmagymyza agzybir bolmagyňyza çagyrýas. Agzybir bolduk saýy alynmajak gala-da ýok, döwülmejek daş-da ýok. Hemmämiz agzybir bolmak gerek. Gorkup beýdip gezip ýöresek hiç mahalam öz ýurdumyzam zadymyzam düzelmez. Onam aýdaýyn. Bäş kişi bolup hiç zat edibilmeýäňiz diýýäňiz-dä, bu gün bäş kişi, ertir on bäş kişi. Enşalla şeýdip köpelmeli. Şeýdip öz söz azatlygyny gürlemäni öwrenmeli. Haçana çenli biz beýdip taýyn zadyň eýesi bolup gezmeli. Taýyn zadyň eýesi bolmany taşlaň artyk. Öz hak hukugyňy sawynyň artyk.